Selamun aleyküm. Aleyküm. Aman mı, aman sağ mı? Geçin, oturun. Gelin mutlu olsun mamureci. Tanrı yalkasın, Ayağı düşünmesi olsun. Tanrı yalkasın, Ağıtına olmak nesip etsin. Tanrı yalkasın. Yine gelin. Olur sana. İki ödün dört bolupdur. Sen soğudun. Motorun açarı. Vıpalcan, bu halı terpaylı gelin kim? Vay enemi, sen bilmeden ben nereden bileyim? Ağıyıl bibi gözel kudu. Senem tanağın ok mu? Tanam ok. Bu bana adam zaten. Belki taşkırak karınlaşınızdır. Sorayım alekenne. Sorumak gelişkiller ahirin. Elbette. Vıpalcan, yetti onu iyidine dolu. Aha o yaşlı. Hani ayak çeksene. Siz kim vardınız?
Otur ol oglum, garaňky gatlyşdym. Enemi, nana oğay şola ardı ulgeneceğim olmasa men anana miymen? Hey, famsıcı. İderek şert ediyen. O başka biridir. Eğerden ayal ilmine dolanıp gelmeli değildir. Utançtır. Kimden tonmalı ene? Kimden mor ediyen? Ovadan, il günden. Ne için? Vay, yere düştün le. Ne için? Kimden? Han koy ver gölani. Bir kıgıda kokçar gölüyün dan. Torsuk yalı oluptur. Az öylesi yok. Ece, ne desene? Ece, men enemi ardı ulgeneceğim gördüm diyen ol var ha, ol nanano eline küçücek çağacığım var. Çağıcığım var. Vay, tüs bolaydı. Nanı koyayını. Biz kıyıtçı mamur ecen kayyetik kaydı verelim. Allah, berkemiz soday. Her bir hayanın iyidinden ılgap görmesen var. Mamur onu bosoğasından hem tektirmez. O ban yaşlılar kırılmandır, onun iyidine is salıp kovurlar. İyidine issalp kovur yal, niye emitmiş varmış o? Vay, biliye ne etmem sonu. Öyle bir maskara. O bana maskara etti. Kovunur onu. Ver ol saman aslına su koy vereni. Yüzünü karan katıtıp gelsin iyidine. Be, ardı ulmüke. O ne sebebe geldi? Geldin mi? Mi? Ağzın gevşettin bolya. Tapılgın senem. Ölmedinim deyinmedimim. Bela mağlaq qalan. Haçan görsen aşsın. Görýän peýdamama ýok senden. İçerde sıçanlar ok kestirme geçýär. Basım özüňem paýlaşdylar gerek. Garapsyň jenewer. Hani sen çağalan? Olary ýaban pişigiň alyp gidenem ýadymda. Aklyň ýoklugyna begen. Ýoksam bagragusy senem para ederdi. Güýçli mahalyň sen hemmek şägerek. Lagar düşdüňmi? Şo wada seni undýalar. Dünýäň gurulşy şeýle. Agdymda ýeke diýişim bolsa, sana çörek çeýnäp bermäge ýaltanman. Onsoňam haýsymyz öňeljek. Onam Allah bilsin. Salam alik. Arzugul. Kurbanın gideyin. Meni beyle maskar etme. Yeron soň men nenen iyil yüzüne çıkarım. Ey Tanrym. Ertirden gözüm çekýädile. Bir zadyň alamat eken.
bolayım. Sana kasteden bolsam, garagym gapylsyn. Yolun ak bolsun bağlam. İl bilen gelen toyda bayram deyipdirler. Yolunuz ak bolsun oğlumlar. Tağaman qaytıp gelin köşek koyun. Yok, koy vermem. İndi şeydi bir taşlak gidivereceğim. Koy vermem. Koy vermem. İylama. Yengip gelir. Garaşın.
Ağı. Beyim göder. Heycecik rahattığını. Soğuksan olay mı? Doğrudanım, soğuksan eken. Yatın, inin eliyatça. Yürü yava gidelim. Yine iyileman ger vori, izlizini doğru otur. Neretsen? Bartu alıp gelsene. Yönü düğün köyün yazı otuş vermeyin.
Ol değil. Odan tatsın artır etmen. Çekelmeyin. Koy ver. Koy ver Neci. Canım çekin. Arda, atıma döneyim. Rahim yıkma. Arda. Oğlanlar, postalar geliyor. Şu kızların hakkında kırılan bir hakkı yok mu? Gelir yerde gelmedi. Hat katnatmak için dayanıklıra adam koyaymalar. Yazmasına eyleman yazyanlarla. Yönü yolu da gelip yetiyenlerdir. Öten akşam düş verdim. İlemancan öydü. Ece, bana o kâr etmez. Meni kaygı etme diye. Al. Yılcakka iyi. Täze buğdayın çöreğinin tagamı apayrı var. Ne dedin? Ne diyorsun vakti der? Şu kalagoplu yıllarda siz ägirt uly iş bitirdiniz. Öz elleriniz bilen jigan her kilo inçe süýümli pagtaňyzyň şu wagt watana nähil derurdugyny siz bir bilsediňiz. Yollaşlar. Gelinler. Mehriban uyalar. Taňyr ýalkadyn. Ýygan pagtaňyz üçin taňyr ýalkadyn. Men muny diňe öz adymdan näl, partiýaň adymdan, halkyň adymdan aýdýan. Ağay, Bilýän. Abkom sekreter. Eňinizde ýokdugyny bilýän. Aýaňyzda ýokdugyny bilýän. Doýogarna iýip bilmeýänliňizden bilýän. Azajyk gaýrat edin. Yeňiş bunu golaýlýar. Siz ýagyp ýüpege çörenmäge münasip ahry. Siz öz zähmetiňiz bilen sewiçdäki seýgüli ýarlaňyza wepalygyňyzy ýene bir gezek subut etdiňiz. Bu zatlar näme gerekki? Uruş gidip dur ahry. Muň ýaly sowgatlar berýän bolsa, döwletimiziň kuwaty bar.
Diýmegen teklif tutmandyr. Näme gelin? Siz ýaly almadyňyzmy? Wah, almasyny aldymla. Ýöne agyna çalşyp bolmamyka? Oy. Sene meni beğendireydin gelin. İnşallah. İyilemancan gelenine daňynyp öňünden çykaryn. Onsoňam bir halyk men iki dünýäme de yarar. Toyda tomguda daňynaryn. Ölümde de üstüme yaparsınız. Men gidip goňşulara bir görkedeýin. Muny maňa gelinim getirip diýerin. Ardıgül, ehli brigadanın çilenleri şunu kol çektiler. Kalkol araba yasadılar. Karıl pul verecek. Atılık taklan. O ne hil araba? Araba var orada. Eşek araba. Deriz çekersiniz, odun nasıl? Gelinler. Han berik gelin. Brigadirlerin düğün. Hem karşı diyelim. Kulak atın. Kalhot kardına pul veriye. Kim yaşa karar edinecek? Ontudan berge asla gerekken. Arabanın aşımı da yapalım. Arabanı hem öğrenimi de gerekken. Kime gerek? Pul kapsak yeşil alacak. Araba yardımı da düşünün. Eşittiniz gerek. Ve pravledin kararı. Alsanız ama alırsınız, almasanız ama. Düşnüklü mü? Zorlap boyunlarına da kıvav olmaz. Dağı arkanız bilen çekip dökünecek mi? Bir yetmedi şodu da. Aytlat yok. Gerek bolsa arkamız bile çekeyir. Öd yerimiz. Ketekin yerde. Doğru da. Gurrun kutardı. Şüspise kol çekilip, ertirin gözüne abalakta olmalı. Bu ne oldu? Darıkman gelinler. Hiç darıkman. On diyen bolup durup yok. Yerler ağa gaydı ben. Edir, Karaş. Dünyemettin bu ya. Yani başardık un payımızdan evet de. Bir de düşünyen Kurban hırtan eze bolly. Dünyemettiniz bolla valak. Bermediydiler. Beremok. Kim vermediydi? Kim var öýdýän? Elbette başlyk. Atalak. Bigiňeş teber dördürüpdiň, näme mi? İlaglak bolsa, doňuz depe çykar diýenler bollu. Bilaklaryň ikisiniň hem bokurdan okalan adam tapylsa diýip. Un gerek. Hayır, Gelinler. Üstüme çökjäp durmasaňyz lan. Men bir yumuşak olan diýlen ne diýen? Beýle bolsa, şuloň her haýtyna 5 kilodan un ber. Ta bilesoň özüm gol çekdirerdim. Hovo inin, gayrat et, kardı verey. Biz keteki değil ahiri, son üzlü şäýer. Waq başyňa döneýin tüýlaga düşün.
Bu menki del ahiri. Menki orada 5 kileden näl putlap bermejek mi? Bu kalhodun gady. Allah canlarım. Biz kalkozun adam selim tek. Ever sotogy. Sen gelin hettinden aşma. Şu tetelli bile den bolup durmadan verin. Acilayetimiz yok. Yok Tüylağa. Hani berme bilşinden bermesin. Koy ver sotogy. Yoksa ervet bor. Cemaat. Erte un kim çıktı men unakar der. İsletene, oturduk meni çekten belli. İslemetenin çekilbeylek. Yönü qaydıp sotoğun tapına yapşaytan, edil iküvedin arasına gelmerin. Oyan son, ertirmanı suud edersinler. On soňam, bu durğun adamlar geday del, öz zähmet haklaryny talap edýärler. Sen kimin idi? Keremam, Adın näme? Bahar. Yokum näme? Geler mamur, geler. Ähli giderler gaýdyp geler. Men atmamur. Yoğe, Geldirin geldirin tüylü, o görür etsene. Bütün dünya çare. Men bunu başarmam. At.
Doğruňyzdan elimde aýdyň. Biziň hatymyza Moskwadan jogap barmy ýa-da ýok? Jogap şo bir jogap. Direksiz ýetipdir. Şunu ýaday. Erterim turmalyrsy. Gowfiyatynda diýinçiň galmaýyn ejek. Görgüllere Ferhat yeni boşaydık gelýärlerdi. Çağı yok dälile. Yöne mamurece ilamanın enteşini özleyenler. Tağaman geldiňiz mi gaýysmamy? Gelmesine gellik öyle. Qyýylma dogun, qyýylma. Belki bir behbittir. Könülüň aýtmadygy barmy näme? Yetim oglak sakladım, ağzım burnum yağ bolly. Yetim oglan sakladım, ağzım burnum kan bolly diýipdirler. Tapylmasa tapylmasyn. Uğur çağasından ekti bolmaz, mama urcan. Dokuňaşdan habary ýok diýilenne. Gelece. Yet oğuzhan sürüyorlar. Näme? Tuta vermezse de sürüver. Bir nähil goýuçy. Nenem gün sürmäge ödejek atalaga. Haýş edýän. Murgapta suwa adalýar. Şoňa düşünýämin. Partan ýaryn taşlamalýan gör közme bar. Şunaýdan sormamyzda da hasylarsa bolar. Ýergeklerden 5 sentner alabızda da şolun peýda ahyry. Plan menden plan talap edýärler. Egerde sürmesek 5 sentnerin ýerine 25 sentnerden bermeli bolýar. Plana düşnäşini. Sürüver. Dur, sağala bul aýyrdy ýolumdan. Bolşun nähili? Üstümden süren yetem. Koy vermen. Men sana sür diýen. Sür. Men adamyň üstünden türüp bilmerin ahry. Janoğun aýyrlaýsana. Onu Gowaça bilen bile. Menem sür. Näme dip dursun?
Yarının yerim orta sürtsün lan. Sür diyen! Bizim yıl boyu eden adamımız Reygan bolacak bir Turka. Biz neyle oturalım? Yuvoş rakırlışlar. Bir yeri pazar değil ah. Neyme? Biz kıynanmayan röydeniz mi? Biz hem kıynanıyaz. Ama alaç yok. Sürmeliyim. Ferda destemem. Sürdürmem. Bizim her damca su için görüyen günümüzü it görse göz ağırar. Murgabın suyu yollaşlar gün geldikçe ağdalyar. Bakça bağlara beylede dursun. Kıyınansağın o çağın den yarsını sudan kesip taşlamalı olacak. Bir dine versiden kalkadığımızda değil. Oblastın ehli yerine şeyler. Pravleniyen kararını yoymağa brigadira kim ihtiyar ediptir? Bir yerde Ardagul'un günahı yok. Kim ayol? Men Bayram Nepesov. Traktörün yanakı sen miydin asıl? Ay. Ödümüm kamsamol. Beylilerde yol verirler mi? Utanış sana. Otur. Sen meselene kamsamolun bürosu karar. Bizi korkutacak bolman yolloş palnamoçi. Siz neyme diyecek bolyanız yoldaş ilamanı var? Planım. Plan doldurmağın bizim mukaddes borcumuz. Yönü, plan düzgäninin adamlardığını unutmaň. On soňam taşlamalyligi, türüp goýbermeliligi däl ahry. Bulunqu düşnükli gelin. Ol ýaly oturay. Nemeli, maňa siziň iňulyňyz gerek. Siz Apkamyň sekretary Ataýew gödegini tutýan bolsaňyz, ol Aşgabatda, belki... Men barmadyk yerim galmady. Men rayona da, raýsbalkona da bardym. Ýöne maňa diňe Ýolaş Ataýew düşünür. Oň ýary bolsa ýörüň. Ýörüň. Siziň meseleňiz şöder ýaly adam taparsyz. Girim. Yüzün sağlıklı gelinim. Inni men paxtamam yok. Brigadamam. Ve kıynanma kuzum. Vazife diýilýän zat baqy berilýän däller. Janyň sag bolsa bolýar. Men paxtam sürselerim. Qaydyp başgalan kıyın sürme diýal etdim. Inni maňa brigadirlik gerek däl.
Haýsy işi berse gidiberjek. Salam elik. Aman mı geleyim? Gurgun musun? Köpür salçak usta siz bolmalymy? Hawa usta men. Näme hizmet? Usta şäherden gelmeliseler. Siz beýle irgiläýärsiňiz hem öýtmändirin. Men ayal adamdan kömekçi soramandy mahry. Köpür vurmak ayal adamyň işi däldir. Haraç näme? Gelen bolsaňyz bir günlük çoňuşmaly orda. Gün ortada bolupdyr.
Alyň näni Musaga? Taňry ýalkady. Alyň, duuzdan uly bolmaň. Bismillah. Görýän weli, şäher adamlar käm çaý hor däl diýen. Onu hem şun beýdiýdiň. Ay, qara çaý içip oturaň soň aýtaýdym. Ay mene känmir. Iýbi çän adamyň farkyny bilibem duramok. Teşneligi diňe böýük çaý gandyrar. Az bolsa ýene gaýnataýar. Getirin Mustaga. Men adamy öwedip tutay. Senin adyňyz kim bol? Arzygül. Ýöne ardan diýerler. Ilkvada. Kömekçime duşmada udip pikir edipdim weli. Tuweremese iş başarýan ekeniňiz. Eger agyr görmeseňiz mene başga kömekçim soratdyrjakka. Köpürin bilejek oturay. Köpür salmak ayal işe däldir öde. Gelliňmi balam? Ýadan bolsaň gerek. Bir gep bara gelinim. Dün hakikaten atalığı pızanmışlar. Ödüm biýigödel şeýtdirenmiş. Göräýmäge ýuwaş gelin niýjeksin. Rayona baranmışda atalygyň üstünden eňteri berenmiş. Ketdileň ýanyna ähli aýbyna çaýsyn etjek. Atalyga geregem şoda. Balyk başyndan portarmış diýipdirler. Inni gedek awalagyň ky. Düşmanyň ölümini dilänlen başyň saglygyny dilegin balap. Gowsy sen ussa barada görüversene. Nähil adam oň özi? İlkä kömekçi edip aýal adam iberipdirler diýip gatyrganjak ýalym etdi. Bolsa da agrat adam eken. Ýyllar geçer. Biz garrar, ölür. Emma biziň talan köprüýimizden ilat geçer durur diýe. Ras aýdýa. Köprü salmak ýaly sogar iş bolmazmyş. Olay diýä. Jaýan salyp bilýän. Çuňurguýa kerpiçi mörp bilýän diýe. Ýöne o ýeriniň gadanjy köpürägen bolsa, köpür salmany görýän diýe. Uy, köp doguraýypdyr balam. Aýr. Gary watan ýolyna Aqdaş köprüne bilýärdiň. Onu bilmeýän mamy näme? Ana şoňam. Kete ýabyňam, tamsyk ýabyňam. Ak ýabyňam. Etinamal. Köpürleriniň aglabasy şoňkymyş. Sen alyber balam. Noş bolsun. Arman ardygyl. Bar bolun. Men ätli beýle ýergelersiňi öýtmendir.
Yamanız. Getirin men ýup bereýin. Ýagryny eňidem sowurlapdyr. Men tidin göwnüňde degäýdim ýetiýen. Ýöne welin bütün ömrüni talla geçirendir etmem. Uruşdan öňmeňem aýalym bardy. Menem ýylymeňde ýaşaýadym. Jübiňizde galypdyr. Birden gerekli hat bolaýmasyn. Wah. Görmüşmi diýsene barlaýmaly kenim. Onem gülle habarym bolmaly. O hat. Azy habaryň hat eken. Tahyryň öýüni ýykanam. Dirka öldürenem şu hat bolsa näçik. Innem gül ýaly maşgalatyndan juda düşüp ýalňy berip ýörüşmüş. Bollardy ol. Besser. Alpil. Gör bakalım.
Ecem fakir. Allah Teala aydanmış derdi. Den etmeyen, duş etmen, göz etmeyen, gaş etmen niyenmiş. Dünyada her insanın öz tahi olurmuş arzul. Yönü olur birine duşurmak, karavunun çevesinden altın özleni alınır. Ece. Men geldim, yenip geldim. İlaman! İlaman! Saklan! Men sana barını düşündüreyim. Sen bağıtsın şu yerde. Yok. Vah ey. Näme boldy balam? Batırgan aýdyňmy? Ýaş başynyň kakyndy boldy da beçare. Nire varýan jor? Köpre. Bir zada menden ýaşarýan hemişe arda deltin. Menem öz wagtymy gözlemäge hakym bar ahry. Sen bir zada düşün. Arzul. Adamyň ikinji wagtynyň barlygyna mene ananamok. Wagtly boljak bolsaň adamyň aýdyp gelirdi. İnni diňe kısmety qaýıl bolup oturmak galýa. İlemanyň barka senen bagtlyň. İnni şol söýgüň sarpasyny taklap oturmakdan gowy wagt ýokmy kadiýe. Sen hemişe maňa düşünýärdim. Ýöne bir koli düşünmemken diýen. İlliňe jeti. Näme balam? 7 ýyllar garaşyp oturanmyda. İlaman gelirmiki? İlamancan bizden aran üzäý döýdýän balam. Inni bir-birimden ýüzümde garap oturmaly bolum kak. Maňlaýymyda ýazylan şeýledir de. Men seni öz enemden kim göremok.
ayıp görmeň, men birine garamatyma taýsam neçik borka? Eğer ölli hatın talak deyipdirler. Men seňiňi böwet bolup bilmen. Tizem ýanym bilen äkideýsem, Beset. Gaýnyň ejidem bolsa binamys däldir. Tä ölýänçem balamyň ýurdyn saklaryn. gözüm gaşym ýük. Siz maňa ýük däl. Gideliň, bileje ýaşalyň. İlliň ýanyna ejem diýeýin. Meni öz günüme goý. Bilmedim de. Inni bize bir saçaktan doğdu yemek nesip eder mi de? Kosmattan görün. İyiliğine çedi. Vay, man ne edecektin? Ozal kurcak getirdin bettir de. Yok yok, ödüm koyar. Bizim oğlumuz oğlum kalkıydımız. Billi häzir balatyp bereýin. Utana var oğlan. Her kıdadyň öýür wagty bardyr. Hany bil, oğul mukyt. Meňe boyun ýadymdanam çykyp gidipdir. Bolýa, oğul bolsa menki, kız bolsa senki. Kızıl kıyıcağı, tenki. Yok evet. Menim oğul küýsüýän. Ardıgül, hana hepsi getirin. Kimin gelenini bir gör.
Gelin mewet. Görýäňiz mi? Geldiňi sizi näme sowgat edipdir? Oğul yaşı değil misin? Ardi. Taňyr ýalkasyn. Yüzüm halkla. Hadım mene. Men derdimiň başy şu çağa öwüz. Men muny taňa öňürek aýtmakçydym. Başarmadım. Sen men raýymy ýykma. Meni bagtletjek bolsaň, ýok diýme. Düşünmedim nerede? Düşünýän. Taňa da yeňilläl. Orta ýaşda perdende ýüzüň düşdi. Innem. Ýöne. Ikimiziň başymyz dik bolsa bolýar. Bolya. Üye vararsın. Maslahatlaşayarsın. Yok yok. Häzir. Şu wagt. Şu ýerde çedeli. Çäre. Qaramaňly pahyr. Gecemi ýurtda ýalňyz alırdyň bala. Goýa görýän. Mert bolun. Sen giden gaýet gelmedi bala. Goýa. Koysanızlar. Ağlama. Ağlama. Elliğine çekin. Ağlama. Ağlama. Seni görsem, özümün yaşını saklap bilemem. Senin saçlarında bağlamın elinin izleri var. Men şeyden gitsemem. Yüreğimin bir velevi. Berde galli. Anha tamam. Yaşa ver. İyilem näme diýse şonu diýsin. Sanagylça günüm galypdyr. Gara ötede geçirim. Maňa hä diýseňizle. İlliňe jetýin. Men gitjek. Gitjek. Nire gitjek bolýan? Men size sowgat getirdim. Yok yok. Men zada mätäş der. Tä demim toğrulyança. Haraban baýguş ýaly bolup, şu 4 diýwar saklar ötür. Ah, illiňe jetýin. 4 diýwar saklap oturan bolsam, menem baýguşa meňdemek bitmeýse. Näme üçin meni ýazgarýaňyz? Yok, men ýazgaram ok. Musulmanyň däbi şeýle, keýgim. Äregden gelin bilen gatnaşmak bizim türkmençiligimize sygan ok. Şeýitmesem, meňnem ýüregime sygan ok.
şöýüň ýurdy gitmese diýen. Yetdile yetjegini. Beýdimen ýyldyňa jehi. Men tize ýurda ýeti getirdim. İlkinci perdendim. Alın şu çağanı. Çağan. Atası hani. Onu razı ettim. Öz oğlunuzun perdeni daha tavedin. Ulolanma. İyiller onu iylemanın oğluysın. Yekece Haşim. Adı vefalılar. Üt götme vurayım. Sen bu çağanı bana verýäň de şeýlemi? Cıvır, gel aşık. Altın aşık. Ağa aşık. Bak men altın aşıcağımı düğünün. Al balam. Al vefaca. Al gudayım oyna. Annemin gelinim. Ardı ölüm nerede? Oy oğullu. Şu çağı dünya inenle yaşısından öldü. Yerlerde galiba merdin madari Yedidi güller onu hem kışangari Şol madari kudile şemal ağladı Karaşan dul gelini bağrında ağladı Yola çıktı, ah yola çıktı, araştı eli Gelmedi yar, ah gelmedi yar, uçmadı biri Gelmedi ocağınla, kalp ellerle